Aleýkum we rahmetullah we berekatuhu men Juma Sapar Türkmen. Alhamdulillahi Robbil Alemin. Bu gün bir gowy habarlar eşidip durus. Ata Watan Gyzyl Alma diýen dernek türkmenleriň birinji dernegi Türkiýede açylypdyr. Açylma açylyp hyzmata inşallah girişip dur. Allah Azza we Jelle bu dernege özüniň bereketini bersin, biziň türkmenleri birleşdirsin inşallah. Şu hereket Şu dernek biziň türkmenleri birleşdirilýän birleşdirmäge wesile bolsun enşallah. Şonuň üçin men özüm Juma Sapar Türkmen bolarak ähli türkmen doganlarymyza aýdýas ki, ana indi imkany geldi dernek dernek diýdiňizler dernek açyldy. Birleşeliň diýdiňizler birleşdik enşallah. Mundan soňra hereket sizlerden. Şonuň üçin hemmä aýdýas ki, bölüneni böri ýer aýrylany aýy diýýär. Şonuň üçin hereket edeliň, geliň goşulyň herekete başlalyň. Ana dernekde Sen haýsy topardan bolsaň bol, haýsy hereketden bolsaň bol, milletiňe, diniňe-de gözläp duran adam ýok enşallah. Gel, işiňi bitir, watandaşlarymyza, milletdeşlerimize, halkymyz üçin, milletimiz üçin, watanymyz üçin bir peýdaly işler edeliň enşallah. Bu dernek hemmä açyk enşallah. Haýsy topardan bolsaň hem, haýsy adamyň muhlisi bolsaň hem oňa gözlemeň. Enşallah geleň, saňa näme üçin geldiň diýen adam bolmaz enşallah. Şonuň üçin bu Ata Watan Gyzyl Gyzyl alma dernegine hem bizler doga etip galýas. Bereketli, haýyrly dernekler bolsun. Mundan soňra enşallah giriňler, gatylyňlar, beraber bolalyň. Beýdip birek-birek bilen duşman bolup gezsek, soňumyz juda kyn bolýar. Häzir gördüňä, Azerbaýjan halky birlikde miting geçirdiler, birlikde hereket etdi, birlikde Garabagyny yzyna gaýtaryp alyp alyp durlar, alhamdulillah. Şonuň üçin hemmäňizi çagyryp galýas. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.